Hemme salam. Bugün ýakynly gepleşigimiziň täze sanyna başlaýar. Gepleşigimiziň bu sanyna ýaşdy laýdymşymyz Iskenler Rejep mihmançylykda. Iskenler hoş geldiň. Sağ olun, çağıranız üçün minnetdarlığımı bildirýän. Iskenler, biz seni sunugat ýoluna täze zeki laýdym şökmüne tanaýas. Sunugat ýoluna gelişiňiz barda aýdyp beräýsiňiz. Men Aýdymsada çağalykdan höwes edip, Aýdymsady men öz hünärime edip saýlap aldym. Aýdymsada bolan höwesim bilen men 9 ýaşymda Maýykyly Badyrnaky Türkmen Milli Konserwatoryýasynyň ýanyndaky ýerüýçi saçylyk mektebine okuwa girdim. Men şol ýerde üflenip çalýan sazgyraly, klarnet sazgyralyndan 4-nji synpdan beri bilim alýan. Ondan başga da aýdym aýtmagyň inçe sırlaryny öwrenýän. Aýdym aýtmakda haýsy ýoly özüňe has hem ýakyn görüp saýlap aldyň. Men aýdym aýtmakda damany ýoly saýlap aldym. Iskenler, sunugat bilen baglanyşypy haýsy bäsleşiklerge gatnaşyp gördüm. Men 2020-nji ýylda döwlet derejesinde geçirilen garaşdyrdyň merjen näneleri atly bäsleşige gatnaşyp ýeňiji boldum. Mundan başga da hem 2022-nji ýylda Ulubabadyrnaky ýaşlar bayragynyň eýisi boldum. Iskenler, sen müňden mira atly bäsleşige gatnaşanyň biziň ýadymyzda şo arada aýtyp geçäjekmi? Men müňden beri bäsleşiginiň birinji tapgyryna balam göresim gelýär diýen aýdym ýerine ýetirdim. Ikinji tapgyryna duran ýerlerine diýen aýdym ýerine ýetirdim. Üçüncü tapgyryna bolsa balam dolanmazmy diýen aýdym ýerine ýetirdim. Aýdym sunugatyndan başga nämeler bilen meşgullanýar? Men sunugatdan naşary sport bilen meşgullanmagy öwrýän. Spordyň hem erkin görüşine gatnaýar. Mundan başga da tebigatda çykyp gedilen jetmäni halaýar. Yatlasam geçen günlerim sana dar eken günlerim. Yatlasam geçen günlerim sana dar eken günlerim. Yatlasam sevgi sözlerim aygıyım yerimden yüzüm. Yatlasam sevgi sözlerim aygıyım yerimden yüzüm. Minne ulum var yani, yok sevgi var yani, elimden yüzüm. Minne ulum var yani, yok sevgi var yani, elimden yüzüm. Ene şonluk bilen ýakynly atly gepleşigimiziň bu gezek sany hem geçir gutarýar. Gepleşigimize geleniň üçin saňa uly minnetdarlygymy bildirýän. Sunugat äleminde üstünlik hemraň bolsun. Sağ olun, siziň hem işiňizde üstünlik arzu edýän. Gopuz mediýanyň agdy bir işgärlerine de köp sag bolsuny aýdýan. İşiňizde üstünlik hemraňyz bolsun.